Esenlikler yurttaşlar. Hoş geldiniz. Eterlikler yurttaşlar, hoş gördüm ildeşim. Hele yurttaşlar bugün yaşlarımız var da biraz düşüncelerimizi aytıp geçmek, sizlerle paylaşmak. Bu ýagdaýa näme sebäp boldy bolan gelmeli. Birazcık netijesinde birazcık sebäpler düşünjämizi, öwrenenleri, bilenleri sizlerle paylaşmak. Şimdi söz sizden düşünceler. Awayna bir ýurdun ýaşlary da, bir ýurdun ýaşlary şol ýurdun we şol ýurdun ýaşaýan ilatyryň geljegidir. Metäminde neme ýaşlar diýip kimler aýdylýar? Ýaşlar diýip meselem mene SNG ýurtlaryň içinde Türkmenistanyň şol SNG ýurtlaryň hasabyna girýär. Yaşları 15 yaştan 29 yaşı çelli bolan adamlara yaşlar diýilýär. Ve tüm modern nemelerde, yurtlarda yaşlara gaty üns berýändirler. Mesela yaşlar o ýurdun geljegi, ertiri, şonuň üçin ýa-ni investisiýany modern ýurtlar şol nemeniň ýaşlaryň egitimine, bilimine goýýandyrlar. Şöyle bir neme var, bütün dünyada ýa-ni ýaşlaryň ne derejede ýaşaýanlygyny ölçeýän bir indeks vardır. Indeks благополучия молодежи diýýär, rusçanyň türkmençesi näme bolýar şonda? Ýaşlaryň dolu üçünçülük indeksi bolýar. Şol indeks boýunça haýsy ýurtda ýaşlaryň ne derejede ýaşaýanlygyny ölçeýärler da ve şunu näçe ýurt ýuda gola ýurtda geçirerler, şu indeksi deňek görerler. Bizim ýurt ýok içinde, her zamanki bolşýana. Son neme? Ol indeksiň 7 sana kriteriýasy bar. Şo kriteriýalar boýunça şol ýurdun da ýaşaýan ýaşlaryň ne derejede ýaşaýanlygyny çykaryp bilýärler da. Indi men şol kriteriýalary häzir neme ýazyp aldym. Biz şo kriteriýalar boýunça biziň ýaşlarymyzy bir analiz edip göreli. Şol kriteriýalar 7 sana kriteriýalar da, birinjisi onuň gender deňligi, ikincisi ekonomik mümkinçilikleri, üçüncüsü bilim we eğitim, dördüncüsü saglyk, beşinçisi ýaşlaryň howpsuzlygy, altıncısı grajdan aktivligi diýe, vatandaşlyk aktivligi diýeli biz muňa we yedincisi habar beriş we kommunikasiýa tehnologiýalary. Endi bizim ýaşlarymyzy şu kriteriýalar boýunça bir gysga dezip geçeýin. Ene diýelim, birinji gender deňligi diýär da, gender deňligi diýmek bu neme diýmek? Erkek ve oglan ve gyzyň ikisiniň deň bir derejede bolmagy diýmek. Ve bizim ýurtda munyň doğrudan hiç bir deňligi ýokdur. Häle bizim mesela maşgallalarda gyz bilen oglany aýry görüp ýetişdirýändirler. Erkegi has, güç egilimli ýetişdirýändirler, gyzlar hem has, nädik, hyzmata ýakyn ýetişdirýändirler we iş meselelerinde de şol ýanakdyr mesela. Hani daha köplenç neme alýandyrlar. Erkekleri işe kän alýandyrlar we kän aýlykly işlerde de köplençe erkekler işleýändir. Ve mesela yaş maşgalalarda şöyle bir zat vardır. Çağa, diňe neme garaýandyr? Janan maşgala garaýandyr çağa. Erkek kişi kän bir çağanyň nemesi bilen, terbiýesi bilen hiç işi ýokdur. Öýüň işinde de meselem şol ýanak, erkek bir işe gidip geler,
aylık getirir. Aýal maşgala meselem zenan işleýän bolsa hem işi hem öýüň işinem demekýändir. Hiç bizde erkekler zenallar bilen deň paýlaşýan däldirler öýüň işinem. Bilýändir hemme maşgalalarda da gyýyf biraz neme görülýändir, pes görülýändir oglandan. Oglan biraz üstün tutulýandyr. Hemme zadyna oglana gyýyp kişiniň maşgalasy diýip gyýydy biraz pesrek tutulýandyr. Şonuň üçin bu biziň birinjimiz gender deňligimiz demek biziň ýurtda bizde gender deňligi ýok demekdir. Ondan ikinci neme ekonomik mümkinçiligi mesela. Bu ekonomik mümkinçiliginde bu wagtda da bar hiç hili neme ýok. Şert döredilýän däldir. Meselem iş ýokdur ýurtda, biziň ýaşlarymyz daşary ýurtda seňäp ýörendirler. Okuwyň bahanasy bilen çykýandyrlar. Daşary ýurtlarda da gara işlerde sürüne işleýändirler. Ekonomik hiçbir mümkinçilik döredilýän däldir bu ýaşlara. Gyska bulary her haýsyna aşşak bolsaň bar ýa, gaty her haýsyna addelne aýry neme gepleşik etip bolýar bilen bir ýerde gyskaça deg geçildi ýanda. Demek ikinci bu punktdan ekonomik mümkinçiligim hiçbir şekilde ýok. Biziň nemelerde. Biziň ýurtda şeýle bir zat bardyr, ne kär meselesi vardır. Biziň nemede hemme kärler ýokdur. Belli bir kärler bardyr ýurduň içinde. Belli bir pul getirýän kärler bardyr. Biziň şoňa ýönelýändir nemelerem. Bu ikinci punktda ekonomik mümkinçiligim ýok. Ondan soň üçüncü punktda geçýäs bilim, egitim diýeli. Ve biziň mekteplerde hatta şol Sowet rejiminden gelýän bir sistema bardyr okullarda. 2'lik, 5'lik sistemi. Mesela bu da hatta nemetýändir, Tramirova detýändir çağalary. 2'lik alýan hani neme çağalar bir bolanaga hemmesi bulanyň individual bir ýapylary bardyr, şekilleri bardyr we her çağa aýry bilim alma şekli aýrydyr. Her haýsynyň individualdyr. Meselem 2'lik, 5'lik meselesi vardır. Şu 2'lik alanlar, 2'likçi sözü vardır ya bizde. 2'likçi şol ulolanda da galan okda şo ýerlik bizde. Ende ýurduň içinde kawatyna sen çıkbarsın 2'likçiden okuda diýip şo ýerlik ulu wagtdan şo ýerligiň seniň bilen bile gelýär da. Ondan soň neme bardyr? Açyk bir meslek seçip bilýän däldirler biziň ýaşlar. İslen var mesleğini seçip bilýän däldirler. Neme mecburdurlar. Şu ýurduň içinde hat köp aýlyk berilýän meslekler seçmek mecburiýetindedirler. Hatta şöyle bir zat bardyr, daşary ýurtlarda meselem islen bir zatynam okap bilýän däldirler. Türkmenistan neme goýandyr? Spisagi bardyr okamaly okuwlaryň. Şol okuwlardan daşary okayan okuwlaryň Türkmenistanda diploma ikrar edilýänlerdir. Şonuň üçin hem gaty nemedir, dardyr. Okajak uniwersitet, islegiler gaty dardyr. Ondan soň şu öňkü Sowet rejiminden gelýän neme da okuw sistemi hiçbir reforma geçirilmeýär. Bak görýärler, neme gelýän täzeleme nemeleri ýok. Reforma geçirip täzeleme diýen zat ýok. Bilim ödem gaty bilim derejemiz gaty düşük derejede. Gaty elbet düşük derejede. Sebäbini daşary ýurtlara çykýarlar okamaga. Ýene Türkiýe'ye gelýärler görýän da hiç nemeden ne egzaminden geçip bilýärler, näçe sana okany bilen hem Türkiýe döwleti uniwersitetlarda okap yeterince bağlı almasan diplom berýän däldir. Şoň üçin Türkiýede gaty kendir neme diplom almany okap beren okan okuwçylar emma ýöne diplomyny almadyk gaty ken okuwçy bardyr.
gaty düşük bilim, dünya standartlarında däl, öňkü neme galan, Sovet rejiminden galan bir sistema bar, özüm gaty elbet düşük ýagdaýda, hiç bir şekilde neme beren ok, yeterince bir eğitim, bilim beren ok. Bul üçüncü punktumuzdan hiç yetersiz galýar. Dördüncü dememiz punktumuzam saglyktır. Saglyk babatynda da hiç içimizi açjak bir neme däl, habarlar ýok. Sebäbi gigiýanaň ýoklugy, iýen iýmitiniň ýoklugynyň ýoklugundan, içilýän suwuň hapalygyndan gaty kän ketel bardyr. Meselem parlatma bardyr, hepatit A diýilýär. İki çağanyň biri ketellendir şonuň bilen. Böbrek keseli gaty kändir, hapa suwuň ýüzünden. Kiçijik çağalarda, şu ýaňy doglan çağalarda da çerepnoý bar da. Hiç ýaňy doglan çağalar bilen. Ýani çağalara ýan doglan wagty gellerin yetersiz iýmit iýdikleri üçin, yeterince vitamin almadykları üçin ve bu wagtda ýan böwreli welin nähili iýmitlenmeli, nähili özüne garamaly diýen informasiýa eksik bolan üçin, berilmeni üçin bir paket kesel bilen dogulýandyrar çağalar. Saglyk wagtynda da ine biz çağa ölümi boýunça regionyň içinde birinji ýere çykdyk. Umuman saglygymyz hem gaty erbet, berbat ýagdaýdadyr. Dördüncü punktam hiç neme däl, uýmady neme. Beşinci punktumuzam howpsuzlukdur. Ýaşlaryň howpsuzlugydyr. Bu howpsuzluk näme diýmek? Şeýle bir zat, alkol, neşe, çilim, meselem spit ýaly keteller, jinsi ýollan bulaşan wiç, spit ýaly kesellerden goramak. Bu goragda da, bu babatda da hiç bir howpsuzlyk nemeleri üçin edilýän däldir biziň ýaşlara. Sebäbine baralgin diýen zat bardyr, tramadol, baralgin. Bütün ýaşlar şu dermanlara atýandyrlar. Näkän habarlar gelýär, kolanyň içine bolt bardyr, goşa çynarlar bardyr. İçine şol bir topar baralginni barmy, tramadol dermanlaryny açyp, oturuşmalarda içine atyp içişip, şonuň bilen bir neme, näme diýilýär muňa? Dälrät ýöşleri da hiç bu babatda hiç bir howpsuzlygy üçin edilen ok. Ondan soň bu howpsuzlygyň sosial howpsuzlygy bar, psihik howpsuzlyk bar, hak hukuklaryny ýa-ni ýerine ýetirme howpsuzlygy bar. Hak hukugam ýokdur biziň ýaşlaryň. Umuman hiç bir adamyň hak hukugy goranmaýar. Şol wagtda ýaşlaryň hem hiç hak hukuklary ne öwredilýär, ne goralýar, ne söz azatlygy goralýar. Sosial howpsuzlyk hiç üçin edilmeýär, psihiki howpsuzlyk hiç üçin edilmeýär. Sebäbi neme bardyr? Şol alkol, neşe, çilim ýaly zatlar bardyr. Bu wagtda hiç düşündürülüş, işem geçirilmeýär aralarında. Travmatik bir nemelerde, ýagdaýlarda, meselem maşgalalarda, käbir maşgalalarda en asasynyň geçimsizligi ýüzünden travmatik olaylar, travmatik çağalar, bularyň hem hiç howpsuzlygy alınýan däldir. Hiç psihologiýa kömegi ýokdur. Hiç o babatda hiç bir guruluşlar ýok, ýani howpsuzlyk hem hiç üçin edilmeýär bir umumy jemlesek. 5-nji bölümden howpsuzlygy hiç üçin edilen ok biziň ýaşlaryňdan. 6-njysy grajdan aktivligi diýär, vatandaşlyk aktivligi. Umuman bu söze hiç tanış däl biziň ýaşlara. Ýurdun içindäki biziň ýaşlara da, ula adamlara da vatandaşlyk aktivligi näme diýip sorasaň hiç düşünýän däldir. Täze ýurdun içinde bu termin umuman ullanýan däldir. Bu näme diýmek? Vatandaş aktivligi şol ýaşaýan ýerindäki meselem görülýän problemalary dile getirmek.
dile getirip aýtmak, meselemine bir de ýaşlar üçin parkymyz ýok bärde diýmek, geltirip şonu gelip dile getirmek. Oňana hiç bir kultura ýok bizde. Problemalary görüp dile getirmek diýen umuman ýok. Bu babatda hiç gurrun edip oturmagyň geregi ýok. 6-njy punktdan hiç düşünedilen ok bizde. 7-nji sen neme? Ýa-ni 6-njy neme dogoşjak bolýan ýene meselemine dil öwrenjek bolýarlar. Dil kurslary diňe bilýäňiz uly şäherlerde bardyr. Kiçi minýanak nemelerde, owalarda, şäherlerde hiç dil kurslary ýa başga meslek kurslary ýokdur we ýaşlar muny dile getirip bilmeli da modern döwletlerde ýaşlar meselem ýa dile getirmek gerek gel o üçüne dil ýa orada da ýöne şol daş döwründäki görün problemalar o modern döwletiň ýaşlary hakmany ýagdaýda dile getirip bilýändirler. Täminiň bu wagtda bulara eğitim verilýändir. Ama biziň ýaşlar gelip şuň biziň ýaşaýan ýerimizde meselem şol ýok, dil kursy ýok ýa-da meslek kursumuz ýok diýip dile getirip bilen ok biziň ýaşlar bugünkü günde. 7-nji bölümimiz habar beriş we kommunikasiýa sistemleridir diýe. Bu babatda da aýdyljak gaty az neme bardyr. Informatika dersleri bardyr meselem. Mekteplerde içinde hatta kompýuteram ýokdur şolaryň. Köp ýerde kompýuter guraly ýok ýerde nädip sen ol dersi berip biljek. Onsoň internet ýok ýerde bu wagtda nähili gurrun edilip bolunýar. Umuman aýtsam 7 kriteriýa boýunça da hiç 7 kriteriýanyň hiç biri saglanan ok biziň ýurdum içinde. Demek yani biz hiç uyamazok biziň ýurdum içinde. Ýaşlar üçin hiç hili şertleriň ýoklugyny demek ispat etýär-de. Ondan soň indi häzirki biziň ýaşlarymyz 20-25 ýaşyndaky ýaşlar da aýna şu 91-nji ýylda garaşdyrylygymyzy aldyk. Ve şu wagtky 20-25 ýaşyndakylar eddil ine şu häzirki soňky garaşsyzlygymyzy alandan soňky rejimiň guran çagalary, guran döreden ýaşlary. Onsoň şol wagtlar bu ýaşlar haýsy maşgalada ösdüri ýaşlar. Bu ýaşlaryň ösen maşgalalarynda şu wagt neşäniň mewjud duranmasy, gereýiniň bütün millete gereýin ýaýradylanmakdy, neşäniň mewjudlanmakdy nemeden ýaşlygynyň, kiçiliginiň, çagalygynyň geçen wagtyda häzirki 20-25 ýaşyndaky ýaşlaryň we bular hem gereýin belasyny gören çagalar hem şu wagtdan eneleriniň Türkiýe'ye gidip işleme mecbur edilen wagtlary. Bu çagalar häzir biziň 20-25 ýaşyndaky ýaşlarymyz birinjiden neşäni gören, neşe belasyna tanyklyk eden ýaşlar, ejesi gidip eksik maşgalalarda ösen ýaşlar, söýgü görmedik, dinlenmedik ýaşlar. Maşgalamyzyň içinde bilýäňiz biziň klasik maşgalamyz bardyr. Hiç bir zaman çağamyza bu ýaşlara näme isleýäňiz, näme ýetenok, duýgulary soralan bir çaga däldir. Gaty neşdýän zat bardyr. Daşar ýurtlarda meselem bir kiçi çaga isterika eden wagty gaty üns berýändirler. Sebäbi bir çaga isterika ağlap, isterika etýän bolsa demek bir zat sana diýjek bolýandyrlar. Muňa düşünmä çalışýandyrlar. Emma bizdäki çagalar ağlap, isterika eden wagty üstüne gygyrlýandyr. Şol gygyrlan wagty sesini goýmasa barabam urulýandyr. Şiddet uygulanýandyr. Hiç bir zaman näme üçin ağladyň diýip soralýan däldir. Şonuň üçin şuňky günde biziň elimizde nähili ýaşlar bar. Soňky garaşsyzlygyň altyn asyryň döreden bir elimizde ýaşlary bar we bu ýaşlar dinlenmedik, söýülmedik, mehrezar,
travmatik, infantilni, nihilist bir ýaşlar bar biziň elimizde şu an. Gynansak da bu bir faktdyr we bu ýaşlar maňa günäkär däldir. Ene bugünkü günde şeýle bir kommentariýalarda zatda ýaşlar çykýandyr ha, neme diýerler. Hani siziň näme etdiňiz? Bolуňda bir zat ediň-da diýen ýaşlara köp gabat gelýär-da. Bular diňe talap etýärler. Näme üçin talap etýärler? Bu bugün netije. Bir tarapdan garasak bularyň bul sessiz bir tarapdan isýanydyr. İsyan. Bularyň içindäki bir isyan we bir tarapdan bu çağalar başga tür bolup bilen oklar. Sebäbi bular talap etmekden senden bol etda diýmekden başga hiç zat bilmeýärler. Sebäbi bulara hiç wagt bir zat sorulmady. Hemme zadyny enatalary ýerine getirdi. Ýani agzyny açdyrma hiç pursat berilmedi. Sen agzyňdan süýdüň ýesi gitmedik. Sen dünkü dogan jüýje. Agzyny ýymy otur. Ullar geplenmek sen geplemedi. Bularyň agzyny ýumduryp soňunda da tam öýlenip çagaly bolýan çamanyň planyny enatalary düzüp, meselem haçan öýlenjeginem enatas aýtýar. Saçyna, üstü başyna enatas karar berýär. Aýsy okup okajagyna enatas karar berýär. Haçan öýlenjegine enatas karar berýär. Näçe çaga dogjagyna enatas karar berýär. Onun üstüne de Türkiýeden pul iýerip oturup, bular aňyrda işleme imkanlarym ýok. Türkiýeden pul iýerip oturup, bularyň bar inisiatiwasyny elinden alan biz. Bir şekilde biziň hem günämiz bar enatalaryň bularyň öňünde we bular bugün jogapkärçilik alyp bilmeýän, inisiatiwasy elinden alınan bir ýaşlardyr. Bular jogapkärçilik alyp bilmezler, sebäbi bulara jogapkärçilik alar ýana pursat bermedik. Ve bu bugün bularyň günäti däl. Bu biziň günämiz. Biziň günämiz we şu gün ýurdun başyna geçen terror toparyň günäti. Ene şu ýaşlar bilen biziň geljegimiz barmy olsam? Ve bu ýaşlaryň ene bu bir şu nesil zaýalanan we ýitirilen bir nesildir. Munyň jogapkärçiligini kim, munyň jogabyny kim bermeli? Bir ýaşlaryň şeýdip jahil yetiştirilmegi bir milletiň ýok diýmegidir. Bu ýaşlaryň diňe ýaşlaryň ýitirilen ýa jahil bırakılan däl, bu bir milleti ýok etmäniň jezasyny çekmelidir. Şu wagtlyk diýjegim şular, galany siz dowam edin. Owa endi Türkmenistan garaşsyz boldy diýenden bäri indi 3 nesil dowam etdi. Üçünden şeýle ýagdaýda ýetişdirdiler da, ýani ruhy öldürilen, öldürilen jemben, ruhy öldürilen. Geleceğini görmeýän, taryhyny bilmeýän, edilik şu wagtda ýaşap beren wagtyny ýene-de şol enatasy ýa-da toplum baskysy bilen etdiler. Hiç kile yetişip baran oglan we bolsun ýaşlanmaz diýip aýdaly. Ýani seçimlemesi ýok da mümkinçiligi. Näme iş etjek, näme öwrenjek. Gyýdylara näme edip. Pulsuz bolsa dikini öwrenir. Hyzmat sektorda azgy pulya nemesinde maliýet serişde bar ýerinde ýurtdaşyna çykmaly, gaýda öýedilmeli. Para Türkmenistan bokmuş. Oğlunun kam sonun ýaly ýene hyzmaty ýa guruluşyga gider, ýa Türkiýe'ye gider, ýa Ortaýa gider son. Koreýa diýene şu taýlap gitdiler. Bilgi demesem ýatda da internet bilgi alma ýere. Ýöne gerek bolan TikTok'a açyp goýarlar. Ola maşga wagtda diňe.
Hiç bilgalacak kumanın yok da. Bir näme var? Üçüncü yurtların ulanlayan var, uygulamalar var internette de. Immobilien line diye. Bütün devletler ya üst bariyen devletlerde ulanılan aşağıda yurtlar. Yaşlanmış hava yan kaçınlayalı komentaryalarda ideyalar da hani siz edin ha diye. Etmedinler, edecek dediniz. Hani iyi gelmediler bana diye. Sonra yani sözler ulanıyorlar da. Böylesi mi gelmedi. Ya son näme atsam bu bir zadın neticesi. O yıllar boyu kısırlık gelip istekleri, arzuları öldürülüp gelen neme de yaşlar. Şolaryň da neme diýär? Baran ýerinde özüň döwlet edarady tanalýar ýerde. Sady ýaşlydan başlap mektep, soň harby nemesi, onuň soň edaralar baran ýerinde diňe mertebede dep bilen erkinligi elinden alyp gelýän ýaşlar şo erkinligi isleýärler. Bir ýönekeý sözlerden aýdanda ýaýrap bir, ýaýnap bir iş, güç ya şol öz istekleriniň uğrunda ben öwrensem, hünär alsam diýen ýaly. Yani hullasy gepim tümmek geri erkinligiň nemesi, isýany da ýanky. Bize erkinligi alyp beriňin de alyp berjek bolsaňyz, siz jogapkär bize biziň ýolumyza arçagyňyz diýdi bolýar. Özüm öwreneýin diýse, ýa kaç internet ýok. Indi bizlere gysdap otursa şol bolum bir her günüm meniň nemede zulüm bile geçýär diýdi. Çaltyrak erkinligimi alyp beriň meniň. Indi bärde bir adamyň nemesinde üstünde işlenýär bolýan. Ortalama köp ýaşlamyň sonuň ýalda monopoliýany alan ýa-da marginal topbaryň ýaşlary bolmasa galan halkyň 99 öterim halkyň ýaşlaryň ýa-da sonuň ýaly. Näme üçin bul beýle sözler aýtýar diýip aýtsagam, ene biz şolaň innatalar diýip alsak, ýa biziň köpüýmizde barymyzda diýen ýaly pikirlenmek nämemiz ýok. Tankydy pikirleniş düzgünimiz ýok, bir zady bolup geçip duran zady taryhymyz ýa gelejegimizi analiz etmek mümkinçiligimiz ýok. Yani şol zatlara alyp ýapýmyz ýok da, bilgi ýok beýninde. Soň bizden bolan çagalarym 20 ýetmez şol aşağı ýokary ýaşlar diýip aýdar. Öz pikirlerini, isleglerini hiç bu neçeler sorulmasa nähilýärde-de ýüze çykarjany bilen oklardy. Şoň üçin iki sözde jemleýärler da. Hani revolýusiýa gelmedimi, hani bitirmediňi. Hani ediňädi. Şonuň ýaly nemeler bilen ýönekeý sözler. İçiniňdäki gopup duran garasady söz bilen jemläp aýdýar. Dol ýagdaýda düşündirmem bilen okulýany şonuň beýn ýapysyna ýa şu sözleriniň aňyrsyna seretseň arkasyna seretseň şol erkinlik isleýär. Ýaşlygyndan kiftigi sık gelen ýaşlda ezilen, soň mektepde ezilen tenikçi garajallar ak köýnek islegine ýene şo dowam edip gelip oturdy. Oňsoň ýa gaýçymyz ýaly başaran gaçanmaşdy diýen ýaly ýurtdan. Ede şu wagtky terror toplaryň ahil diýip alyp barýan siýasatdan şonuň ýalda. Şerde bir bilgili ýaşlar gerek gel. Hukugyny sorap biljek ýa konstitusiýaň näme diýeni bilýän. Özümizem şahy ýurtdaşyna çykyp öwrendik da. Näme diýen hukuklarymyň, konstitusiýon hukugyň näme diýen haklarymyň näme diýeni, näme hakym bar, näme men borçly, näme men wezipeli. Şol haklarym ýöne ýurtdaşyna çykyp öwrendik.
Arada TikTok'ta jurist nickname'li biri var. Birleşik Kodeks diýdi, Janayet Kodeks diýdi, Administrativ Kodeks diýdi. Yer hakkında diýip görünýär ýa. Jurnal nemejikden kitapdan okap berýär. Benim madem sen jurist olsan, ine bir Türkmenistan'da konstitusiyon düzgünlüğünün badygyny görkezjek bolup neme oturşy da şol kodeksler okap. Sen özüňem jurist bolýan bolsa, seni kanun konstitusiýa işleýän bolsa, kanun sen gorýan bolsa, näme üçin adyň familiýaň ýazyp bilen okşar? Näme üçin ýüzüň görkezip bilen ok? Halkyň ine men meşe sözleme jogap berýän ine şey okuyan kitabımdaky kanunlar, kadalar hemmesi işleýär. Jurist diýeni şöyle gizlenip otyran aslında adyny ýazyp bilen. Adetiňe bir pikir galýada. Mahkeme tarapyndan urukturulan bir näme diýen ýaşaýjy diýýär. Şahsiýet diýsen o näme gelişmez ama yerlikli bolmaz. Şol yani halkyň sesi ýurdun içinde atşanda näre konstitusiýon düzgünün ýani hukugyň ýöremeýänligi. Döwlet diýen bir kawramyň ýokdugyny, diňe terror topar bar, hukuklalar, ýöne subut edip gelýär. Hepalaram garşylyklaryň maglumat berip oturşlar da. Ine ýöre ýaşy. O taýda ol bolýar, bu taýda bul bolýar diýip ýöne internetiň azjygam bolsa görünmegi bilen halkyň beýin ýapy ütgap barýar. Onan kontrol aslında saklar. Ine bizde işläp durjy kanunlar çykartylýar. Konstitusiýaň işlemeýän ýerinde näde kanunlar kaddalar işte. Ýaşlamyň sonuň ýaly özümiziň hem sonuň ýaly boldy da ýagdaý. Ýaşlygymyzda başlandyk. Saylama hiç nememiz yok, mümkünçülüğümüz yok. İstemimiz boyunca, ya evet başarmamız boyunca işlemene hiç mümkünçülük yok. Şöyle sisteme kurnalan da yurdun içinde. Hildivaden toplumlayın sürü psikologiyası bir var halkın arasında. Bunun özüne hükümeti körkeden kuramanın terör toparının totalitar baskısı var yani. Leğenardoğulların olmayanlığı İslam'a göre hünerin yaşayışını İslam'a göre yaşamak mümkünçülük olmayanlığı taşından baskıyı mentos koyunema yurttan İtursan molla ölen mentin üstüne yıkılıyor diyara. Şunun ýaly her köçede bir molla var, her köçede 10 tane ment var. Şunun ýaly şu düzünün içinde nähil ýaşlar geçişler. Gelecekte. Tualetler agzak geçin. Şol biziň okan mektebimiz aýny biziň ýaşaýan ýerimizde biziň okan mektebimiz şu tualetler bardy. Uzak özlemlemeden, okudan uzak ve deme bir deşik nemedilendiňe gyýdyn gaýry erken gaýry hiç bir gigiýanasy bolmaýan, ne elin ýuwýan umumwalligi bolmaýan, ne tualet kagyzy bolmaýan, hiç sady bolmaýan bir tualet biz okuduk. Hele bugüne şol gelýär. 32 ýylyň içinde hele bugüne gelýär. Arada soradım nemelerden. Açyan kahvat karındaşdan gıybından sorayan. Ben dedim nähil tualetlerine dağıtsanız, nähil oňurtlarına dağıtlar mı? Dedim. Neme deyip de okuwa dedi. Pulunlap gördü neme. Remont etmene dağıt. Ben aytdım okuwa remont edenizden ne için? Tualetimizi remont etip berin deyip nemetmeýäňiz okuwçylar bolup dağıt dedim. Ay yok, oňurmaýanlar ol yok diye.
Dedim ki tuvalete ne dip şol tuvaletler mäli dip sorasam. O şodur şu tuvalet dedi. Näme gitmeýät, girmeýät biz o tuvalete dedi. Bir tuvalet dedi ýöne nämeden salpdyrlar dedi. Nämeň içinden, mekdebiň içinden bir kıza olum diňe mugallimler üçin guplak goýýarlar gapylaryny dedi. Diňe mugallimler girýärmiş. Onsoň şoň ýanyk meni çagılam aýdyp berýärdi. Uzak diye, mesela kışta diye, buz, soğukta. Käwagt mugallimler iyi vermeýärem diye. Ondan soň iyi beraýan ýagdaýynda da diye girip bolanaga ýere diye. Ol iýisden diye. O içine girsen aýaňy bir ýere batýan diye, ona o batyp onuň bilen hem diye mektebe girer ýanak däl diye. Ne eliňi ýuwulýan neme var, ne tuvalet kagyd var. Öýü ýakyn bolana, uly perimenada näme öýüne gidip gelýär bolmasa da tutýar diýdi. Bir düşünüň ne derejede psihiki bir travma alınýar bu mekteplerde. Yani şu ortamda çağa nähili eğitim alyp bilýär, nähili bilim alyp bilýär. Mugallimler mana oturan bir samsyk, yani biz enatalaram näme bolup geçipdir. Gelýärler biziň çağalamyza böwrüňi takmansyň, ya palanyň geýmensiň, partyňy takmansyň, köýnüň ýaşyl däl diýmäni bilýärler. Ýöne biz näme üçin şu tuvaleti şun ýanak diýip aýdyp bilmendir da, şo derece jahilleşdirilmiş bir millet bolduk. Diýe mugallimler diýmeýär ki, ay şu çağa men bir zat öwredip bilmedim. Şu çağa şunu öwreden ýa şuňa bir näme döredeli diýmäni bilmeýärler. Böwrüňi takmansyň, köýnüň bugün ýaşyl köýnüň geýmensiň, ýa onyňy beýtmensiň, üstüňde manyňy beýtmensiň. Şol ýanak bir zatlar, ýöne şol ortamda bir çağda bir näme almak üçin, bir bilim almak üçin daş töwereginiň şertleri şoňa uygun bolmalydyr. Gatlyýaman näme? Ya insany bilmeýän bir guman dışı, deguman bir rejim var da. Yani adam bu näme üçin häzirki ýurdun başynda oturan rejim üçin hiç zat däl. Etdir şu Sovet rejimi, ýani şu rejimiň dowamında hiç zat däl adam bular üçin. Umuman. Siz sözüňiz bolduňyz. Hawa. Menem de dowam etşo taýdan ne ýölte ne tranda da 37 mektep bardy benim o täze mektepler. Gatly nemeler 500 okuwçy üçin ýetene. Şonuň tuvalety içinde bar nemeler. Gulply durýar. Daşarda bir tane agaç tuvalet etdiler, hemme şo taý. Mümkinçilikler gidermekler. Başka da orada düzgün var. Bizim mekteplerde direktör, horoz nemeň üstüne okuwçylar, daguşlar diýenler ýene horoz, onuň üstünden klas ýollaşyp wa onuň da daşar molum, onuň daşar öz molumlar var. Bolardan daşar diýsen, arastaçylyk üçin döwletden alyp galyp oturan, ýani döwlet çekininden alyp galyp oturan. Zenan maskalalar var ama boşta değiller. Bunlarım direktörden beter. Deme, hocayın çağılan. Birinin geziyani Mehmet'e, birinin adamsı ment, birinin doğan prokuror, yeni bir şerrayı çağılarını sile diyen olan kapıyın ağzında oturlar. Ne için ayağını kalçık verir. Kalk gir, Mehmet. 6-7 san olup bir yerde 3 oturlar. Şimdi bir düzgün bir mektep barının düzgün naştyk bol bütün ýurdun düzgün bir dik başa kurulanda, yani manpol üçin niyetlenen yallaklaman başarayan hiç empatiyası bolmayan bir duygusu bolmayan bir näme adam yetiştirýärler da o ýurdun içinde. Demek de hem şonuň ýanynda bir ösen ýurtlarda ýanky arasaçylyk işgärleri okuwçylaryň aýagyna çalyşyp görmeliler, günde üstlerine näme horoz ýaly gyýgaryp öýtme, böýtme diýip
bir nowat üçin diýip bolar. Ondan mektep buturdun, okuwçylar çykyp gitsin, ondan soň gelsin arastaçylyk. İşgärler. Ondan soň çagalar ýok, lat ýok. Arkaýyn arastalada bir kitabyň içinde git öýüňe. Ýok biziňkiler, madama fasat bolan soň tuwaladan fasat nime komissiýa gelende näme tuwaladan işler tuwna gowy arastaçak. Ýene gurtla. Ýene de şu arastaçylygyna değişdi de ýani işgärler, ene bularym bana nästan işgärler we arastalap duýar. O neme dura, basıçı duralar, yumruk ýaly çagalar ýene. Käriyerde şolara direktörler ýani aýdan netdirip olar. Men KGB bilen gezýän, men MHM bilen gezýän. Men bilen gezýän awurluň dostum bar. Neme anarhiýa diýer şoňky ýaly. Ortada edilen çagalar. Ýaly ýagdaý daşda bir agaç gölet gurnapdylar, şo taýyp gelip çykypýarlar. Olaňa aya nemeden, aya yeterden uzaklara. Ne kanalizasiýa var, ne beýleki zatlar. Ondan soň ketel, ondan soň ne gigiyena var, ne başga zat var. Ondan soň iki çaganyň biri tarlatma. Keselçilik alyp barýar. Şoňa şu tuvaleta girip çykan soň ketel nähili bolmaýar çagalar. O mektepden nähili bolýar diýen bende. Ýaşlar turnik dedi, bruh dedi, asırlar. Bular nähili näme işin nemeslerini. İş başarışlarda aynı turnikte asılıp durlar ýaşlar, oğlanlar, gıylar. Biri ta sebeplen yıkıldı turnikten da elini dövdü. Yani aşağında yumuşatıcı nemeler yok. Yani sportsal olanda da aşağında çağın sağlığını koruma için köp yerden divarın diline çellerde yapıştık. Yalla yumuşak nemen var aslında. Sport nemeler değil adamın. Önümleri. Kovrik değil. Aşağıda yine böyle. Onunla bir asılya turnikten tertirak harekete bir yere düşe eli dövüldü. O taada aşağına kovrik getirmeli. Yani beden terim olmayan da koymalı hadır. Akıltere bir pasraf ol. Edin dinmeli. Yo on etmeli derine turniye koparı vayrıyalar. Ne iş etmişler de mesela çözmüşler. Başka yerde akam benim sonun alı. Baklaşka söplep öğren oğlanlar verirler. Turasa düştü. Halkın sesine çıktı. Adamlar kovlap öğrendirler söplemen baklaşka. Bir neme daha bular. Hiç tüpten alınan noktaya tüpten alınma. Ne bir döwlet kurulmadyk da o taýda. Pakistan'dan tüpten mesela çözmeýär adam. Çözmene hiç mümkinçiligi ýok. Bir giden ýalaka ýetişdirýärler. Ýalaklasaň onuň munyň goşgusyny alyp orluk edip nime dep aýdymlar tarlar orluk edip ýalakla arkada diýen näme diýip çöýdüp gün görmäni öğretýärler da. Ýurdun içi şonuň ýaly gözgöne ýagdaýda ýaşlarymyz onuň streslidir, ýenelidir, näme diýjegini içindäki nemesinem aýdyr bilmän. Gaharly. Belli. Ulan Ýaşlaryma da gaharly. O gaharynyň sebäbim bar duýgulary içine trambowka edilen da. Şonuň üçin hem geplemsek, häzirki ýaşlar geplemsek, gaharly. Hiç kim olar bilen gepleşmän üçin, içindäkini soraman üçin, näme isleýänini soraman üçin geplemsek de gaharly. O içinde ol hiç yere giden o duýgular. Bastyrylýar içine. Sen onu gepletmeseň, sen onun ihtiýaçyny soramasaň, içinde näme barlygyny soramasaň, içine bastyrylýar. Bastyrylandan soň karakterine täsir etýär. Ondan soň gaharjaňdyr. Gaharjaňdan beter boy
Deme, atı söýünýändirädir ki ýaşlar. Ýöne haýtyny görsäň hem ejeň bagyň diýip durandyr. Yani bu söýünçler amara ejeň bagyň diýip öňler mene biziň kiçi wagtymyz bar-a, neme ullamyzyň söýünçleri barda söýünçleri welin ýöne söýünçleriň içinde hiç zenan ýokdy, ýa ejeň ýokdy, ýa bagyň ýokdy. Men hiç ýadyma düşenokmy ýa söýünçleriň barlygyny. Häzir ýöne ejeň, neme, bagyň bir neme bar-a, bir kulturany ýogatjak bolsam, bu eje bir zenan degirsizleşdirilýär diýer-a. Şonýanak biziň toplumda da etdir şol zenany degirsizleşdirme prosesi bolupda. Şu sözleriň üstü bilen degirsizleşdirildi. Bir toplumyň zenany degirsizleşen wagtda o toplum çürüme, degrade bolup başlaýar. Häle Owa. bugün enatalar häle bugün ýurduň içinde görýärler, häle bugün öýlendirme derdinde çagalardy. Ya siz bugün öýlendireniňiz bilen bu ýurduň içindäki ýagdaýy görüp otursaňyz, öýlendirerseňiz, çaga dogorsaňyz, näme boljak? Erdi bir gün nädip ýene de daşary ýurda bakmak üçin daşary ýurda çykyp, ýene o çagalar hiç dogly däl bir maşgalaň içinde, ýanky ýurduň içindäki şertlerde ýetişdirmelimi? Eýtme. Ha bu ýurdun bu ýagdaýynda nedir öýlenmek bir saçmalykmy ka diýen. Yani muny ýöne köp ýaşlar düşünip başlapdyr eýem. Dile getirip uradylar. Kän oglanlardan duýýan men ýo öýlenmeýän men diýerler. Akyl getirip uradylar muňa. Näme zatlar boldy ýurduň içindedir? Öýlenýärler, kardywaryny etýärler, daşary ýurda çykýarlar, ýygyny dagalar näme bolýar? Ýaşaçyk geller ýygyny dagalýar. Näme etmeli olar ýaşamalydyr o gellerem. Bu ahlaksyz etmeň bir nedeni däldir ýöne şeýle bir zatda ýurduň içinde şeýle bir sistema gurulan, ýani isler islemes şo gelin şo ýoly düşüp gitýär. Düşer ýana etýärler. Şeýle bir sistem edilen, şeýle bir ahlaksyz sistema döredilip goýulan, isler islemes şo gelin şo ýoly düşýär şo gelin. Ne ýurduň içinde Hudaý saklasyn şu wagt. Näme boldy? Şonuň üçin ýaşlara ýüzlenýän, enatalara da ýüzlenýän. Öýlendirmäň çagalaryňyzy. Durmuşa çykarmaň gyzlaryňyzy. Köprek bilgi bermäge çalyşyn. Ýurdu düzeltmän, Ýurdu etmek. o rejimi täzeläp, o sistemany täzeläp, täze bir Türkmenistan gurmany hiç bir zadyň peýdasy ýok. Näme? Ýa-da reforma edip bizim ýurdunda, ýurduň başynda özüni hökümetlik görkezip terorda bar. Gitmeli bollar, öýle ýa beýle gitmeli. Bir demokratik institutlar gurulmaly. Nämäniň bar bolma, ýurduň bar bolma nemesini üçin etýän düzgünli üçin etýän institutlar bolmaly. Ýani çağany öwrenýän ýaşlygynyň adam diýip bolsak, vatandaş çağa doguldy. Bu taýdan başlap näme ähtiýaçlam, näme gerek? Üýde gerekmi? Enesi imitlenmek üçin näme gerek? Git başlamaly da başdan. Enesiniň içinde wagty, ol ejesinden başlamaly ony. Ol ejesiniň içinde sebäbi ösdýär, esasy näme saglykly ejesiniň içinde bolýar. Şoň birinji bilen ol ýaşaçyk gelillere, gyzlara näme berip başlamaly? Saglam bir ortam döredip başlamaly.
o gelirlere nemetmeli, garamaly, içindeki köprek bilgi, arassa su, ekologiýanyň arassalygyny üçin etmeli. Ondan soň o iýmitiň nemesi, köprek şu geline neme, eğitim, informasiýa, bilgi bermeli. Nähili derejede şu şeýle bir eğitim bermeli ki sen taýynmy o durmuş gurmaga, sen taýynmy o çaganyň jogapkärçiligini almagyna. Şo zatlaryny düşüner ýany eğitim bermeli. Häzir ne? Özleri çaga, özleri bir jahil günni aýlap bilen oklar öýlenip bir topar çaga dogýarlar. Ondan soň aýrylyşyp berler, ortada ýene çaga zelil görýär. Sebäp taýyn derler. Ýöne bu neme bardyr? Instinkt bar. İnsan bir jahillaşdyrylan haýwan instinkt bilen hereket edýär adam. Diňe şol instinkt bilen hereket eden soň ýöne öýlenip aýrylyşyp gezişip ýörler, çaga bardyň dogup ortada. Olmazmy? Bir insan taýyn bolmaly birinji bilene, başgala urmana. Ol çaganyň jogapkärçiligini almak taýyn bolmaly. Bir çagany aňtatdala, bir çagany ýetişdirýärmek, adam ýanaga edip ýetişdirýärmek aňtat zat däl. Ilbeý Ortaýlygynyň bir sözi bar. Bir çaga adam ýanak ertirlik taýýarlap berip bilmejek bolsaňyz, iýje erteki okap bilmejek bolsaňyz, döretmeň şu çagalar diýär. Jogapkärçiligini alyp adam ýanak ýetişdirip bilmejek bolsaňyz şu çagalary. Dokumaň bu çagalary. Döretmeň. Wa biziň wagtymyzda ma okulaylar, para bolýandy. Aýdar netije gatken biziň ýurdumyzda içinde. Ýanky ýaşlanmaz, öýlenip yetmezçilik, asyldalyk, erkinsizlikden, besbiredel durmuşdan ýa-da aýrylyşyk golaýna dende de indi bulan mesele çözüşler näle terrorda. Arda beren, ardana sereden oklar. Ýok aýrylyşmak bolan. Senin hukugyň ol, isteden aýrylyşan, isteden barışan. Senin nemäň watandaşyň hukuklaryny bozmana hiç nemäň ýok. Onuňa hukuk berilen o, ýaşar şert döret. Sen döwlet bolýan bolsaň, ýa-da ol bile ýaşap çaga ýetişdirer ýaly bir iş güç bolar ýaly hünär ediner ýaly ýagdaý döret. Ýok aýrylyşmak. Endi gurrunga da otursak muňa geljek gatken netijeler bar. Sebäbem şu wagtky terror toplaryň demesini gaýnakmak ýa-da başynda. Ýurdun başyna syýasy reforma gerek. Aýdyň adamlar gelmeli, ýurduna seredip biljek. Ýurduna eýe çykyp biljek. Türkmenistanyň içinde ýaşaýjy dälde watandaş döredip biljek adamlar ýa. Sadäňde gepleşilmeli. Torbersem bolsak, aýtjany bolsa. Bu temalar bir programa bilen boljak neme däldi. Gaty ýöne gaty uzaltmaly diýip gysgaçyk nemesini manisini aýdyp geçýärse bular bara neçe programa etseňem ýöne uzak gidip otyr. Türkmeniň horjuny problemadan doly. Şonuň üçin gysgaçyk diýe ýetirjek bolýar. Gysgaldyp şulary bir neme darýana düşünüp biljek bir şekilde getirip neme etýäs bu gepleşikleri. Neme kommentariýalary öz pikiriňizi ýazyň bu wagtda. Siziň her bir pikiriňiz biziň üçin wajypdyr. Onda hoşlaşaýaly. Ola, sağ olun. Sağ olun onda.